Günüňiz aýdym dostlar, sağma oturamysňyz? Hemmeňe de sevgilen salam. Meni bu ýerde tanamaýanlar üçin, ýani YouTube kanalyma täze gelip meni görüp başlananlar üçin meň adym Aky. Ýa-da okudum, soňra Seula geldim. Maksadym geden ýerlerimi, bilýän zatlarymı şu YouTube kanalynda paýlaşmak we bugünkü video bilen Seula geldim, ýani Günörte Koreýa gelemden soň näme zatlar başymdan geçirdim, näme zatlar bolup geçdi, näme zatlar elbetde bolan, näme zatlar gowy boldy. Şu videoňy söylen hemme zady gurun görmäge çalışaýyn. Bu videony çekmemdäki esasy maksadym bilýänler Seula gelen soň kameramy uğurladypdym. Ondan soň telefonum bilen bir näçe gerek surat video çekmäge çalışdym. Çekdim hem dogrusu. 5-6-7-8 videolardan çekenlerin ýöne montaj etmem kıyınlyk sebäpli olar montaj etmedim we şol videodaky çeken zatlarymyň bartyny birlikde şu gün size gurrun vermek istedim. Hergede gurlap başlayan soň metro öyle. Metrodan giyecek almayın deyip o metro menen şeydi. Devam edip bilmedim kesmeli oldu. Yani bu yerde aydık geçeyim. Täze kamera aldım. Önkü kameramı uğurladıptım. Ve täze kameram alımdan soň önkü videoları täze montaj etmek istemedim. Olar üçin belki wagtam gidirdim de yani. Ol videoları montaj edenden gidip täzeden alıp täzeden şoýalara gidip çekip zat etdim, has gowy boljakdy. Oň üçin gatkan wagtymyň galanyny pikir edemok. Bir gelneje gel oturdum. O videolarymy täzeden çekme wagtymyň galanyny pikir edemok. Näme üçin öňkü videolarymy täzeden çekemok sebäbi? Näme üçin täzeden montaj edemok sebäbi? GoPro'da çeken videolarymy mysal üçin 1 saatda çekken, onuň kesip 20 saat bolup galýatdy. Soň telefona çeken videolarymı medil wagt şolary arak bolýan. GoPro'da çeken videomy 2 saat oturup montaj edip tutup bolan bolsam, telefona çeken videolaryň montajynda 2 günden zordan utarýan sebäbi bar işim şol edi we video montaj edip bilemok. Biram telefondan kompýuterden montaj et, olan bölek Garab iş kanalya diyecek bolýanym. Günörte Koreýa birinji gelemde men üçin ulla kanqynçylyklaryň doşakdygyna hiç garaşmaýadym. Diňe şu esas problemam pul problemasydy. Onuň işler näden bir ýerlerden gatanar men pikir edipdim. Iýe işeýme, näme ijem, näme oýjam bilýän. Soňundan ýol niýden bilýän, hanira gitjek bolsam da hiç kortam adatlaryny bilýän. Yine de bilmeyen zatlarymı berde käwir Telegram, Facebook grupalary bar. Şolardan zatdan soraw edip öwrenip bolýan. O zatlarda hiç problema ýokdy. Soň iň esas problemam onam rullakan problema görmeýärdim. Ýanymda o diýen bir kän pulum ýokdy. Özüme ýeterlik ýani plança güne hesaplap şo wagtyma çen ýetdi. Oňa çenlem eýle de part time bolýan ýaşaýan işler zatlar işläp pully meselemi alyp çykarny pikir etdim. Gelişime gelen günüň ertesi kamerama uğurlandy. Bu da meni mental ýagdaýda aşaklygyna basýan bir hili edesim gelen zatlary höwesli etjekdim de gelemde. Kameram bilen video çekerin, ol ýere giderin, bu ýere giderin, o nederin garap mental men aşak basanlyk üçin soň beýleki zatlarym edesim gelmedi ýani elim çekildi beýleki zatlardan. Etmeli kamera almaly. Ýene şolar ýaly başga pikirler aklyma gelip özüm bir hili zadymy uğurladyp özüme bolan ynamym näme diýseňim birazjyk aşak düşdi diýip bilerim. O döwürler berde son ýagyşlary sezonydy. Gelen wagtda bu son ýagyşlary sezonum köp işler yapılýanlygy üçin işler azalýar. Ýani tutuşyna yapylmaýar eken ýöne işler azalýar. Esasan owazlykda, kıdatdaky ýa açyk ýerlerdäki işler azalýanlygy üçin ýene ýanky owazlykda açyk ýerlerde öňkü iş ýapýarlar. Şäherlere gelip işläp bolan işlere gelýär eken. Şonluk bilen hem adamlaryň sany nähili köp bolýardy. Ýani adamlar ardanlaya işgär gerek gel, şolara problemalar bolýar. Gelemde bir aýa boly içili işlemedim diýsem bolýar. Ýanky şol pul bilen problemam ýok. Ýani özüm mezadyp sinederniň ardulum ustuda gitdi. Ýanky son ýaşlaryň sezonu iyul aýynyň aýagyna gutarýar diýseler hem aslında awgust aýynyň başlaryna çenli dowam etdi. Ýani awgust aýynyň başlaryna çenli işleriň ýagda ýetgemeýär. Awgust aýynyň 3-ü teoreklerdi. Men bir ýerlerden iş
tapdım. Şu yere iş ettim. Yatakçı aynı beriyade. Bir ofisiyal birdat yani täze iş nira iş çıktı. Şu yere iş uğratdılar. Her yer olup biler. Belki bir yerinin hozoluğunu işlemeli. Belki bir yerinin yerini işlemeli. Belki kuruluşlukta işlemeli. Belki içeride de dışarıda her hilyer olup biler. Şolar real bir iş ettim. Olarda da 2 gün işledim. 10 gün teorik oldum. 2 gün işledim. Böyle bir günümün pulu yatakçı ayım için bir aylık bahası oluyor. Son böyle bir günümün pulu ona gitti. Görüştük, düşündük. İkinci günün pulu ne ertir verecek, ne bir ürün verecek, ne nikepten birinci günü verecek, ne 5. gün verecek şeydi. Bir hepteden uğrak sakladılar. Böyle siz verseniz verin, vermeseniz vermem. Birinde çıktım, kayıttım nemedi. Başka iş var dedim, ona da gitmedim. Bir hile olur oğlum. Anamım kaçtı yani. Aslında kaçmadım da. Yanımda akıllarla guruluşan şehirdeki önden işçak görünür. İlki baranın atım ayttı. Balar deydi beriye yönü biraz gelip beriye dat dedi. Son olaram yönü men bir hile. Ulan yanlığını düşündüm yani. Ulan ulya olaram. Olar 3-4 aydan önden işçak görünür. Son oların emeğim $1000'dan goranı bermen fakat görülür. Şol $1000 ortaça $1000'dan galı nedir? Täze işçiye olun önküllerini beriyeler. Yani bir hili düşünüksüz bir sistem ama ben düşünmedim olan ne edecek olanı. Son yöne yankı anarda iş yapıyorum bir Kazakistanlı bir daha sağlanım vardı. Olam öngden iş yapıyorum. Şu yerde tanıştım. Bu da benim aydamdan sonra 13 günden sonra çıkıp kayıttı. Onlar deydi sapsayım oldu. Ben onlara ananyadım, onlarla iş yaşadım oldu. $1000 olan eline kaldı. Alıbilmedim. Yeni olam işten çıkaydıkları iyi yanım bilen. Sonra yine gruplardan London şeydi işler tapıp bir gün 2 gün part time işler iş yap. Yani hepti de 2 gün 3 gün şoları ara işlep günümü gördüm. Bu da näme gruplardan tapamazsam başka tapacak yerine ansat yok. Sonra gruplardan taptım diýsem, gruplardaki adamlara ana 100% belki Allah bilir, belki doğruçulurum. Her kime her zat diýem olmaýar çünkü gruplardan tapan işimden bulamadan gördüm, gruplardan tapan işimden yitiribem gördüm. Ne için bu zatların hemmesini yekesi de gurun vermeye çalışan dostlar. Sebebi YouTube'dan tanap bilip şeydi Instagram hesabıma yazanlarımken yine de aslında ben YouTube'dan attanım tanıman Xitayda okap görünlerden dost olanından attan eşitişip dağıdıp benim hesabımdan koşup yine de gelyenler ama sonra veriyorlar. Köpüsünün maksadı karaya qaytmak, karayan yağdayını öğrenmek. Şoň üçin karayan yağdaylarını birazcık şu videoda düşündürüp geçeyim dedim. İş yağdayları şolary Allahlar. Yine de bilyenler men karayada esasen hostellerde yaşadım. Hostellerde kaldım. Hostellerin bahası günlük ortaça $10, kevat $12, kevat $9 şolar bahalar oynayan. Men esas en arzanlarını şol $10 ortaça bahalarına kaldım. Kevat hostelde olup bilýär ama hostele gitmek mecburuna kalýan. Olar ýal günlerde de saunalara gitmeye başladım. Berdäk saunalarda erkekler için, denanlar için aýratyn sauna jaýlary bar. Sonra en sonuna barıp ýatylýan yerler bar. O ýatylýan yerlere gyýyz erkek hemmesi bir ýerde. Ýöne aýratyn zatlar bolýar. Indi köpçülik bolup ulak bir zalyň urunny son gitçik gümmez kapy açyk girip ýatylýan yerler bar. O yerlere belki bir gün gitsem ya da önkü videolarda bağ olsa kesip size koyup görkezmeye çalışan ya da suratlarını koyarım bir yerde. Akşam 6'da 7'de başlayıp ertiyeden 6'ya da devam edip bilýär. İstadi karayada şeyler uzak. Bu diňe daşary ýurtlar üçin geçerli, karaýalaryň özleri üçin hem geçerli. Belki ofis işlerinde 8 saat 9 saat işleýän bolup bilerler ýöne. Belki daşardaky onnaky işler günlük işlerini uzak agyr işleýärler. Karaýalaryň özleri işeňer halk olanany, çydamly halk olanany bilemek. Armaniýada man şeyle hüwesli işleýärler. Şeyler işler agyram bolsa, bu ýerde aýdyp geçen işler hakykatdan hem şeyle agyr. Köp işler agyr. Biz işlenýän işler esasen agyr bolýar. Ýankyny hostel bilen baglaşdyrjak bolýan ýerim. İşe gitýän wagtym 6, işden gelýän wagtym 6-7. Sonra hostele girilýän wagt bolýan. 2-4 aralık esası men tutjan hostellim. Ya 2'de girilýär, ya 4'de girilýär, ya da 3'de girilýär. İşden 6-7'de boşaýan her kim näme gije ýatmady, gün baryp uklajak, ýatasy gelýär. 2-çeni 4-çeni garaşasy gelenok. Eger garaşmajak bolsam öňküsi gün akşamym ýanky hosteli pul tölep goýmaly. Oňa meňe desindirilmek bir geceler bu ýerde ýaşamak näme üçin töläýin. Şeýdem ýanky ýaly saunalar tapdym-da, saunalara barýan. Çykyşymdan göni nirde işlän bolsam Teva belli oraya işlemekten yerde işlem olsam şu yerde kolumdaki saunany mapden gözetýän. Bu ýerde Naver map bar, esasy Karayada ulanýan Naver map. Şol Naver mapdan tapyp daşary ýurtlaram kabul etýärler. Xitaydaky ýaly daşary ýurt bolsan salmaýarlar ýa-da onýal problemasy ýok. Bahalar şowurdat. Edil o tarapyna gatýy gowy. Bahada gatdym.
resmi ýagdaýda edip alacak ya senden köp alacak adam yok. Onun bahasy ýene ýanky açymyň $9 ama $10 ama $15 ama sen göre tapşyňa göre. Bahasyna göre de gymmatlasa gowy ýa-da däl. Men eň esasyň ardanlaryny bolýan $9 gowlaryny gördüm. $12 halama kirlere gowurma tıklamam gördüm. Garad işten ýadak gelen soň gitmäne, suwa düşmäge, sonra gow arasalandan sonra geçip içerik girip yatmaga garad işlerin görýär ýani. Esasan 12 saat wagt berýärler, şu 12 saatdan geçsem mena kendi problema gatilmedim ýani, kağıt 12 saatdan geçdi. Sen wagtyňy tartyp aýdyp bilýärler, başga ýetkeşik problemasy ýok. Bolýan hostel bilen saunada galyp bolýan ekeni. Bahalarım yani $9 ile $12 aralığı. Yani şoma pulum yetmedik vaatlaram bolly. Ya da pulumun azlygy üçin ertire birunu diýip saklama üçin eden atlamam bolly. Soňkuja 2 karaýwonum bilen geçiren bir günüm bolly. Bir suwalýan berden Cola Pepsi gurun edemok. Dur suwalsaň iň arzan ýerine 400 karaýwony ýöne olam ulakan beýleki marketlerde bar. Beýleki ýerlerde ýani 700-800 karaýwony. Üçüsini alsaň 2000'e ýeten okyan. Bahan şu 2000 karaýwonyň 3 tane yarım litrlik çüýşe duruy suw alanyna ýeten ok. Şolar ýaly günüm boldy. Diňe suw alyp neme dip soň gidip bilezik satyp zat edip şu 2000 bilen geçiren günüm boldy. Olar ýaly günlerde de akşamlyk parklara bardym. Parklarda oturuşlaryň yani banklaryň üstünde ýatdym. Esasy 2 çenli zady çen oturdum, 2den soň ukladym. Çünkü problema çıkıp bilerdi. Polisiýa gelip bilerdi. Çünkü daşarda yatmak bolýan bolanokmy? Dol gyzyklanmadym. Garaz bu barada men videoda çekdim. O videonu bilmedim paylaşarmı? Eger paylaşsam bu videodan öň paylaşmam gerekli. Yani ol montajlarymı men seljerip montaj etýänçem epes wagtym geçer. Yani edil ýemimde şu videomu paylaşmak isleýän. Eger paylaşsam onu siz canlı görüp bilersiňiz. Eger paylaşmasam bu ýerde aýdyp geçdiğim bolar. Käbir böleklerini paylaşan daşarda ýatanlygyň barada. Şolar ýalak günlerimi geçirdim. Garaz günorta karaýa köplerin pikir edişi ýalak hemme zat u baby 4-4'lükdäl goja pikirlenmek gerekli. Men asly öz maksadym aýlanmak, görmek diýene hemme zada taýar bolup ýola çykdym. Eger de öňünden bilýärdim hem de eger saunada galsam men sauna men üçin iň gowy durmuşdygyny. Soň belki käwagt pulum dadym dynan ýagdaýynda daşarda galmak mejburna da galaryn. Belki ýanky ýaly bilezik zat ataýan ýagdaýymda ýagyş ýagsa men ogun daşarda oturup bilezik satyp bilmejegem bilýän. O günlere men gelen günlemem ýagyşly bolany üçin daşarda oturup bilezigem de adam satyp bilmedim. Edil häzir o günlere ýyza galy hemme zat gowy. Aslynda olar ýaly hostellerde, saunalarda ýaşaman başga aýlyk ýer tutup o ýerlerde de ýaşap bolýar. Elbetde saunadan hostellan has ardan düşýär. Ýöne bärde şu bir problem amma ýanky ýalak işlejek bolsam başga şähere gitmek mejburna galan ýagdaýymda ýanky men ýaşaýan otamyň puluny men ýydan alyp bilmeýän şoňa men 1 aýlyk töledim men şeýerde 1 aýlyk ýaşaýan, 2 aýlyk töledim ýa 2 aýlyk ýaşaýan. Şolar ýaly ýagdaýy bardy. Näme etjegim, näme oýjam hakynda pikirlenmänem ýa bilmän üstüne barmanam iste edip bilemok. Garaz şu bilmeýänligim sebäple men ýanky ýerlerde galmaly boldum. Elbetde olar ýaly öýde galan bolsam bahalary aýda $300 ýetmeýän ýaly bahada $250-270 zady. Arkaýyn öýde toň öz jaýyň şolar ýaly bir adamla otalarda ýaşap boljak ekeni. Başga da ýene näme Seula aýlandym, gezdim. Bahana bilen ýanky ýalak ýetişik bahanalar bilen başga şäherlere gitdim, başga şäherleri gördüm. Köçelerini aýlandym, käbir barar ýaly garaz Seulda ýaşaň goly naky görüp bilinjek ýerlere gitdim. Seulda däle, Seulun gapdalynaky Incheon diýen bir şäherinde pляжlar bar. O pляжlara gitdim. O ýerlerde şeýle wagt geçirdim. Lerde hostella gawat gelen daşary ýurtly tanışlarym boldy. Her ýerden dostlarym boldy. Instagramdan gaşýan ýa-da YouTube'dan olary takip etdirýän, ýani YouTube'dan subscribe etdirýän asamy soň daşary ýurtly izleýijilerim bolýar şoň bilen. Esasen bir de yakın olan zatlardan tanış tapındım. Köpüsünden meselem Türkiýeli ýa-da bir näçeden tanışma, Özbegistanly ýa-da bir näçeden tanışma, Kazakstanly 3 tane tanışma, 3dem gaty gowdy. Bir sany Türkiýeli abi bardy. Oňa da bärde tawaltyn. Oň bilen hem köp sady başdan geçirdik. Gidip hatta ýanky pляжlara gidip sandwich satmak deňedik. Sandwich satyp barlak gördük.
pul bolarmy diye. 2 sancanymy bir sancany satdyk. Satdy ýaly ýöne men hiç satyp bilmedim. Özüm şu mennäki utanjanglyk, mennäki çekinjeklik bir ýeňip bilsem, onsoňa köp ýerde kösenmärnem bolyn. Garaz diýjek bolam, gitdik bir topar sandwich ýasadyk. Soňra bardyk, onam gaty gowy garaz edip ýasadyk, paketlap bad edip. Bahasynam gaty gymmadan etmedik berdi. 2 wonyň. Deňiziň ýanky kenarına bardyk, deňak gördük. Geçmediň soň oturup öldümi diýdik. Garaz şolary albaşdan geçirmelem boldy. Ondan öňe bolmaýanlygy üçin goýup bolsun etdim. Diýjek bolam men bileklik satmak, bilezikleri arasynda elbetde kösenen wagtym pul getiren wagtlaram boldy da ýöne. Günnelik ediljek işlerden däl, özüme men ýal çekinjek bolsaň olar ýal günnelik ediljek işlerden däl. Ne alaç gelen galan ýagdaýynda etse bolýar. Karaýada da näme uzak wagtymyň galanlygyna akän pikir edemok. Belki ýakyn günlerde başga bir ýerlere gidip biler. Şoň üçin şo sebäpli hem GoPro'ny aldym. Bu da öňküm GoPro 10, bu GoPro 11. Bahasam $210 töwere boldy çakym bilen. Yani bäriniň bahasyny 280 000 karaý bony. İkinji el elbetde. Ýöne täzece hemme zadyny görüp aldym, ulanyp gördüm. Zat etdim. Elbetde algaty gowdy şoň üçin şu an alanymy kim görmedim. Eger täzesini aljak bolsam şo ýerde 210 däl, belki 410 bererdim. Çünkü karaýada täze zatlaram gaty bir ansadym däl. Karaýada eger alınjak bolsa Samsung alınıp biler. Eğer maşinada alınacak olsa Huawei, Kia ya da şoňa meňdeş bir karaýda öňýän zatlar alınıp biler. Beýleki zatlaryň gatykän arzanlygyna pikir edemok. Elektronik zatlaryň gatykän beýleki daşary ýurtdyň öndürýän zatlar getirip karaýda satylýan zatlaryň gatykän arzanlygyna nemem ýok. Ýöne Samsung o neme? Samsung karaýda alınıp biler. Bahalarym gatykän gymmat diýip bilemok, yani gaty gymmat däl diýip bilýär men bilişimçe. Diýjek bolan zadym karaýadaky öndürilýän karaý önümleri, olar ýaly gaty bir gymmat däl. Bahalandyryp köçelere, şäherlere aýlanan wagtym, yani elektronik marketlerine gidip gördüm. Elbetde maşin bazarlarına gidip görmedim ýöne. Gruppalarda käwat paýlaşýarlar. Facebook gruppalarına karaýa diýip ýazsaňyz elbetde birden gruppalar çykar. Gatykän bir gymmat däl. Elbetde bu ýerde öňkü videolarda da men görkezipdim. Karaýada ikinji el zatlar has meşhur ödüne gerekmejek öýünüň gapçana karamurda çykaryp satjanlyklaryny aýdypdym. Bu zatlar hakyky dostlar käbir flow marketler bolýar, ikinji el zatlaryň satylýan marketleri. Şol marketlerde islänadyň badiýen ýaly, ondan oly maşin nazarlarına da gitmedim meni, ýani gaýtşym ýaly. Neme, Hyundai, Kia şolar ýaly karaý önümlerini kän gymmat däl diýip bilýän. Telefon ortada, meňe edil karaýada alyp biljek en gowy telefon Samsung diýip bilýän. Samsung bahalaram gymmatda görüpdim aýlanyp. Bu videoda özüm karaýadaky başdan geçiren zatlarymy siziň bilen paýlaşmak istedim. Eýleki videolarymy montaj edip goýup birsem goýar, soňra bu videolarymy montaj edip goýar. Nesip bolsa videolarynyň aýdyny gelmegini dowam etdirer. Sizem dostlar karaýa barada bolsun ýa-da başga bir istendik zatlar barada bolsun. Komentaryalarda ya da Instagram'dan bana yazıp bilersiňiz. Menem bu ýerde aýtman geçen zatlarym bolsa soňundan montaj edip özüm videomu görümden sonra ýene-de beýleki videolaryň ýygyna aýtmadyk zatlarymy goşup gider. Şeýlerik bilen sizem karaýa barada habarly bolarsyňyz. Menem bir adam habarly edip bir adama peýda edip bilsem, men üçin ulakan wagt